Peygamberimiz aydypdyr. Yatakda kulağasın öýlenmedik dostlar. Sığır yatak, koyun yatak, mal yatakda yaşıllap çık owadan ot çykýandyr diýipdir. Şol biderek gyýrylan misalydyr diýipdir. Owadan gyýrylabadyr, yaşıllap durandyr, emma yatak kesifdir diýipdir. Kim beýtdir Rasulullah jan kıyal düşündirip biler sallallahu aleyhi ve sellem. Edip aýdyşyň özde yatakda yaşıllap owadanca çykýan otlar badyr diýipdir. Olary almaň diýipdir. Oň ýaşyllygyny, awadalygyny allanmaň näme diýip? Torf ýerde ulalanlar. Sığır yatak, mal yatakda ulalan ýaşyllap duran ot. Şo jirek gyýyllary almaň. Bir jowan oglanlar allanmaýdyk. Nämeň üstüne? Ahun, men onu aljak, bilýän terbiýet tapmajan. Ýöne men ona öwretjek, terbiýet berjek, musulman etjek, näme etjek? Döwründen etjek.